السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى حما أنذين طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي تشين أتر شقلنذ ومحبت لنذ دعاء خير لنذ لطف كرم بلا قبول دبتا حما أنذ إيلون تشرين دوس يارن قوم خيشن إناتان أغلغيدن دنيا وآخر سعادة بننمك يذا عقلق بإذن إن شاء الله. خداي تعالى يوردم ذي parahat edip vatan emniyet edip ulamalımız ve milletimizin ağzı birliğine iman avrayda dinimiz dünyamız avatlıkta saklasın inşallah. Huday Teala marizlarımıza şifa verip gözleyerlere de kuvvet verip tamam misafir doğullamız hizmette gezip veren doğullamız halal ırzkalın idinine gideyinip daşta yakinine gidip ihlas edip zahmet çekip veren doğullara hemmelerine beyik Allah yar olup da bereket bilen sağlık bilen iyil gününe kavuşsun inşallah. Gözümüzün nuri ve başımızın tacı olan serdar alem olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem 55. yaşında Ramazan ayında Bedir cengi oluyor. Geçen hafta beyik Allah kokladığı oğrucak bolup oğran yağdaylarından bulan vakadan bir neçesini hizmetine de yetiriptik. Bir kafir bulara koşulacak bollu peygamberimiz koşmadı. Ta inki musulman bollu oham koştu. Bir neçe sahabalarının yaşı kiçi deyip idine öwürdi. Hazreti Umayr yali sahabalar 16 yaşında olup da gözünden yaş aktırıp ağlansan menni gidesim geliyor diyensen Resulullah can onu yanından alıp gitti. Hazreti Ummu Varaka'ya aldı yavden anağa sen qallıydı. Oham Ebu Umame deyip bir sahabalan miri ve kânet Ummu Ebi Umame maridaten. Medine-i Münevvere'den 150-160 kilometre daş olan Bedir diyen yere gaşin şol Şam şeriften geliyen Mekke-i Mukerremen kervanı geliyor. Heyveri min diye dağva yükten hem zattan tagamdan zattan dolu tamam Mekke'nin serveti 40-50 diyeni de olar saklap duranma Peygamberimiz 300'den kærrek sahabası bilen şoňa önden çykmana gitti. 150 kilometre dağı fasıla bilen inni uğradılar da.
Barıp Bedir diýen ýere barmaly. Oham Ebu Umame diýen sahaba enesi merilmiş. Oham Ebu Umameň daýysy da şol Resulullah jany ýoldaş bolup barýan Ebu Umame de barýanmış. Oham Hazreti Ebu Umame jawan sahaba muň daýysy aýdypdyr: "Ey Ebu Umame, sen eniň meriz, ýani aýallygynyň meriz daýysy bolsa, enesiniň dogany bolmaly bolýardy. Sen eniň ýanyna gal" diýipdir. Eniň meriz diýipdir. Hazreti Ebu Umame aýdypdyr: "Men Resulullah'ın ýanyndan galasym gelmeýär" diýipdir. "Sen aýallygynyň bolýa, sen galsaň gaw boljak" diýipdir. O da "Ýok" diýipdir. "Sen eniň ýanyna gal, men Resulullah'ın ýanyndan gitjek" diýipdir. Oham bu ürün Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yetipdir. Oham فأمر صلى الله عليه وسلم أبا أمامة بالمقام على أمه. Aba Umame aýdypdyr, sen eniň ýanyna gal diýipdir. Daýyň biz bilen gitsin diýipdir. Oham Hazreti Osmany görüpdir. Resulullah'ın damady. Hazreti Ruqayyaň adamsy, Hazreti Ummu Kulsumyň adamsy. Hazreti Osmana aýdypdyr: "Wa khallafa sallallahu aleyhi ve sellem Usmana ala Ruqayyata ve kanat maridatan." Peygamberimiziň gyzy Hazreti Ruqayya radiyallahu anha bidim marizmiş, düşüpde yatanmışdy. Hazreti Osmana aýdypdyr: "Zenanaň ýanyna bol" diýipdir. Şolara qulluq edip diýipdir. Bir 3-4 dagyga gysgadyk dersini aýdyp, bir meriz saklaýarlary bir berekellah berip, inşallah ýene gürrüňiňden alyp gider. Ola qan gürrüňdir. Peygamberimiz ay merizlerin hemmesini 3 rakana bir yerde koyun, gitjegi adam gitsin men ýamdan diýmändir. Ey Osman, sen anaň ýanyna Ruqayyany sakla, we ey Aba Umame, seni eneň sakla diýipdir. Belli waliye merizi hyzmat etmek, meriz gözlemek, yaramayan, sirqawlan, hawasy ýok adam gözlemek ulukon ibadat bolmaly. Ýoksa Peygamberimiz öz ýanyndan bir goşun bolup barýaka sen gal diýmerdi. O da näjire höwet etip duran sahabalaryna. O da Hazreti Osman ýaly, Hazreti Aba Umame ýanyk sahabasyna. Belli waliye merize hyzmat etmek, oňman ýatan sirqawlap ýatanda hyzmat etmek ulukon ibadat bolmaly. Barakallah. Bir tofor benneli Hudaý ejrin känden mersin bererdim. Mariz ogly dogo meriz çagasy bolupdyr, ogly bolupdyr, dogupdyr naqysça, ýa bir meriz dünýäge gelipdir. Ýa zenanasy meriz. Ýa bir tovar zenana adamsy meriz. Ýa enatasy zol ozullan meriz. Ýa bir ýakyny aýallygyny ýa erkekdigini ýa agasy ýa daýdasy ejekesi meriz, şoňa da hyzmat edip taşyndan aýlanypdy. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir mübarek sözünü okuyacağım geçecek üstünden. Men neffese an mu'minin kurbeten neffesallahu teala anhu kurbeten min kurabi yevmil kıyame. Wallahu teala fi awnil abdi ma damel abdu fi awni ahih. Ravahu Muslim. Her kim bir musulman doğanın bir kaygısını açsa, meriz dehretgin, iýbitçisigin, daşarda bir işi var gidip bilenak, aýdyp bilenak, käde diline getirip bilenak, düşündirip bilenak, oň daşyndan hyzmat edip, gije gündüz şoň gamy gossasyny açyp durmaly. Her kim bir musulmanyň birje däne gamy gossasyny açsa, Peygamberimiz aýdypdyr şunu. Hudaý Taala da kıyamet günü ulukon afetlerden birini şondan aýyrjak. Yine bir kıyınçılığın ayırsa, kıyamet günün kıyınçılığından ikini ayıracak. Yine birini ayırsa, üçüsünü. Kıyamet günün kıyınçılığı. Kıyamet günün kıyınçılığı Kur'an-ı Kerim'de kan geliyor. Peygamberler lerzana düşecek kıyınçılık. Evliyalar gece yatacak bolanna kıyametin kıyınçılığı yadına düşenne gözlerinin uku ayrılayanmıştı. Danat yansa gözlerinin yaş akıp, Huda yaşı kıyamet gününe bizim yağdayımız nehilli olur qadip, ukudan açılyanmıştıklı. Şol kıyamet günün kıyınçılığından men kıyınçılığını ayıracak deyiptir Hudaý Taala.
berekella şol miride hytmat etip beren adamsy, ogly, enatasy, ya zenanasy, ya dogonjygy, ya bir musulman dogonyny Hudaý üçin daşyndan hytmat etip beren inşallah hem sizi görersiňiz, hem şo benne görer. Kıyamet günü uluqan kıyınçılıklarda şo benne gülüp duracak da lep Peygamberimizin Hudaýyň üstünden beren wa'desi. Peygamberimiz Hazreti Osman'a bar zenanaňy sakla diýipdir. Ebe Umaymak bar eneňi sakla diýipdir. Qal jeňden diýipdir. Uluqan görüň haşa. Inhe meri saklayan adamlara da dünyada üstlerine rahmet bereket yağıp kıyamet derecelerde kat uluqan bolacak. An İbn Mes'ud radıyallahu anh kunna yevm Bedr kullu thalathatin ala ba'irin. Oham Bedre gaşin baryalar inni sahabalar Peygamberimiz bilen. Bilen aralarına 70 dağı diye varmış. 2 nefer, 3 nefer diyege novalaşıp minyenmiştikle. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh yine bir Medineli sahaba bir de Peygamberimiz üçüsü bir diye demiştikle. Peygamberimiz minmeli bir miktar giderlerine Peygamberimiz düşüp mesela Hazreti Ali Murtaza minmeli. O düşenden sonra o bir sahaba minmeli. Şu üçüsü novalaşmalı. Hazreti Abdurrahman ibn Avf, Hazreti Umar el-Faruq, Hazreti Abu Bekr Siddiq bilen üçüsü de bir diye demiştik. Nova minip düşmeli. Oham ve kanat uqbatu Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin novası yetipdir. Düşüp de inni mesela Hazreti Ali Murtaza minmeli. Oham Peygamberimizin 2 yoldaşı Hazreti Ali Murtaza bilen yanındaki Medineli sahaba aydıptır. Ya Resulallah, nahnu namshi anka. Sen düşüp yürüme diye denlipdirler. Sen tarafından özümüz yürüyers dipdirler. Nahnu namshi anka. Bir de özümüz yürüyecek sen taraftan dipdir. Düşmek ihtiyacı yok. Neçe yaşında? 25 yaşın içindeki cavan sahabalar. Peygamberimiz neçe yaşında? 55 yaşında. Peygamberimiz sonra 55 yaşında. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh da 25'in devrinde. Peygamberimiz näme diýen malfagawy? Faqala sallallahu aleyhi ve sellem: "Ma antuma bi aqwa minni, wa la ana bi aghna anil ajri minkuma." Men sizin ejizligim ýok diýipdir. Sizden daýaw bolsam daýaw, men kemçiligim ýok sizden diýipdir. 1. İkincisi, size sowap gerek dämi? Maňa da gerek diýipdir Peygamberimiz. Ey haysi bir yerin yüzünde şizirek bir baştan şizirek vurrun eşittin day. Bir serdar alem olup ey bir pesperlik näme? Özünü kiçi tutup ey şolong bir yal edip o da cavan sahaba yanına akile. Bir gidip düşüp novas yetenine minip vakt yetenine düşüp novalaşıp durmalı. Alım mannava, avadallık mannava, gelşik mannava, jah mannava, makam mannava. Asen nemiyat yok şanna, Resulullah canna. Nemiyat yok. Hemmi dereceler Hudaý Taala beripdir. Onu da o zatlı yok yancak edip, yok novalaş hörsip, beyli ödün kiçik suati. Hibir görüp eşitilemay şizirek bir pesperlik. Bizim öz Peygamberimizin görürün haşi. Ders almalışından alım eyeleri, ders almalışından avadallık eyeleri, ders almalışından mal eyeleri, ders almalışından içerken eyeleri, özünün bir zatı, intik bir zat cadı olandan, şoňa ağırlanıp özünü näme kadip, özünü yitirip, döwrüğü nekler adam saymajak bolýan insanlar, ders almalışı gözümüzün nurundan. 313 sahabaň içinde şolong bir ýanak bolupdy, şola bile nowalaşyp barýa. Özüni yitirmäni, Hudaýyň bendetigini özüni ýadyna salyp, olary da bir insan, menne bir insan diýip nowalaşyp barýa. Berdi pikirdi otursan gatyr uluqan zat taşy. Ýoksa iň öwden uluqan diýäň üstüne oturtmaly. Diýäň üstünäme gerdillerini alyp gitjek sahabalar.
O da canlarını, mallarını ortağa koyup duran mert sahabaların arasında. O da cenge var yaka, kellesini oturdu küçükle. Emma Peygamberimiz ödünün obasına düşüp çık piyade etmiştik. Ol sahabanı mindiriyenmiştik. Vakti yetenini onda düşürüp Hazret Ali'ni mindiriyenmiştik. Ne obalaşık kitiptir da. İkilenci ders almalılar. Şu gurrun içinde bir üç tane bir olukon ders var. Hükmen aytmalı olacak onu. Peygamberimizin aydan sözü "Aw kulağasın ey cavan dost." İkimizde bir kat olukon ders var. 55 yaşında Peygamberimiz ne diyor ki? "Ma entuma bi aqwa minni." 25 yaşında o da Hazret Ali labdayu sahaba. Kudret bedinisi bir katı evde sahaba ne diye. Siz menden artık maçta yavruğunuz yok diye. Bir gayrat ne mi? 55 yaşındaki bir adam 25 yaşındaki sen menden artık maçlığın yok demeli. Ne mi diyorlar şunun adına? Gayrat diyorlar. Himmet diyorlar daha şey. Ödünün sahabalarının arasında ecil kökülmeni, ödünün korkak kökülmeni, ödünün şuca kökülüp, batır kökülüp, dayav durmalılığını sabit edecek bolup, sahabalarına neymi? Bir de ders. Ey enatala, ey ağala, ey 3-4 nefer, ey 10-15, ey 20-30 nefer, ey eline şagirdi ve ustadla, ey her gaysimiz oleyli, ey cavan dostla, gayratını verin Resulullah canım. 55 yaşında düşüp piyade etyenmiştik da vakti yetenine. Menne sizden kimçiligim yok diyenmiştik. Dayav durun diyenmiştik. Hiç tarif etmeyeni, hokku etmeyeni, yalandan ay min seniz gel ağam deyip eda çıkarmayeni, mert bot düşyenmiştik, min diyenmiştik. Ay gelseniz minan nemeden deyip yalandan vurruna etmeyenmiştik. Tezahür edip riyakari etmeyenmiştik. Vakti yetenine, nuavat yetenine düşakını min diyenmiştik. Gayrat deme işi. Ey cavan dostlar. Allah Teala'nın ışkından çüreyim. Hudayın rızayetinden çüreyim. Eneden noğup kıyınçılık görüptür. 40 yaştan beri ne kadar hizmet edip be. 15 yıl ver gece onun Allah Teala'nın dinini yayratmağa ihlas edip hizmet edip be. Ey şu cahil yerden minse de olacak da anne. Emme mine ne yaptı? Gayrat kökü diye ödünden. Sana bana ders edecek olur. Ey can dostlar. Şu zaman gayrat zamanı. Şu zaman ihlas etmeli zaman. Ey cavan dost. Kafir adam, fasık adam. Seni beni ağırdıracak bolup gece onu yatanak. Uykusunu ödüne haram ediptir. İyi biçkitini ödüne haram ediptir. Subhanallah harşamını yenak. Ertiliğini yenak. Gece onu sen mensime bernamalar döküveti. Ya bir fasık adam ödünün haram maksadını yetecek bolup, bağat seferleri gidip, bağat zahmetler çıkıp, pullar harc edip, gece onu uykusun merk edip ödüne, ahir şu haram dadını yetecek bolup, ihlas edip, bağat himmet et ya. Hani bizim himmetimiz. Hani oğlum uşağımızdan çüreyim ödümüze, dinimize gayrat et yerliğimizi yüze çıkar yersiniz. Ey yaşullah, mahallemizi kökü yersiniz öz ovaramızın oğullarına. Ey 40 yaşı varan, 50 yaşı varan, 60 yaşı varan, ey Müslüman, Resulullah can 55 yaşında ödünden gayrat köküdü otiha. Ne mi deyip bilmeyen şık olmalı, ne mi deyip eşitmeyen şık olmalı, ne mi deyip burnumuza salk gezmeli, ne mi deyip bana ne mi demeli. Hani Resulullah can'a muhabbetimiz, hani Resulullah can'ın iyiliğine düşüyorluğumuz, hani menni ümmeti Muhammed'i deyip iftihar ediyenimiz, ya fakat dilin ucunda olmalı mı? Dilim ortasına gelse de amel ederdik. Dilimizin ucunda olmasın. Barab Andalus, İspanya, Avrupa'nın içi. Şunu fethedipdirler. Peygamberimizden 70-80 yıl sonra. Kulağız. Barab okyanusu aramın berdi. Okyanusu Atlas'ın düğü. Aham, bunu fetheden Müslümanlığın farmandesi, İspanya'nı Endülüs'ü bir kulli fethedip Kurtube'den Angrik geçiptir Müslüman edip ha. Kulağını aç, kulağını ger, gözünü aç, havasın berde olsun. Şol Müslümanlığın başı hemmesini fethedip
atı bilen bar derya giripdir. Okyanusu aramın içine giripdir. Okyanusu Atlas'ın içine giripdir. Atı bilen bile. Ohum atı bilen giripdir deryanın içine. Anırrak barana at gitmeyendir. Ohum atını deryanın içine kışın edip iyidine öğürülüptir. Ohum aydıptır. Ya Rabbi, levle hâzel bahr lemmazaytu mücahiden fi sebilike. Ey bar Hudaya, men atımından ağrıyıp gidenak evimde derya var deyiptir. Eğer şu derya yok bolan olsa, ağrıyıp Amerika'ya şimdi giderdim deyiptir. Ya Rabbi, levle hâzel bahr lemmazaytu mücahiden fi sebilike. Min gayratını öyle. Hudaya atımından ağrıyıp gidenak deyiptir. Eğer şu derya olmadık bolsa de, ağrıyıp geçerdim. Hatta la yu'bad ahadun min dunike. Ey bar Hudaya, yerin yüzüne sen hükmünden başka bir adamın hükmünü koyman dargadardım deyiptir. Fakat Allah Zülcelal'ın hükmü yürüyor ya ederdim deyiptir. Hey bundan ağrıyıp atım gidene İlinden aydiptir. Allahümme şehad inni kad bedeltul cuhuda. Hudaya şayet bol ilmden gelenim ettim deyiptir. Allahümme şehad inni kad bedeltul cuhuda. Ey bar Hudaya şayet bol mene ilmden gelenim ettim. Bundan ağrıyıp gidip bile mahdiptir. Hers ender işqıtu fahrestu cah. Hers ender gıyritu nengu tabah. Ey Müslüman! Ey Müslüman cavan dost! Hers ender işqıtu fahrestu cah. Hers ender gıyritu nengu tabah. Anyeki hers az kamale merdiyas. Vandigar hers iftizahu serdiyas. Allah Teala Hazreti Mevlana'nın cayin cennet etsin. Hers ender işqıtu fahrestu cah. Allah'ın ışkından çürüyüm özün ihlas etmek ola bir iftihardır. Hers ender gıyrutu nengu tabah. Hudaydan başka zadın ışkınna olmak biyabreyliktir, puşluktur, dargımaktır, helakettir, bibatlıktır, iyiliği yoktur. Ama Hudayın ışkınna olsan durşuna iftihardır. Onun iftiharını öyle atı bilen deryanın içine girip Resulullah canından ders alan adamlar da ola. Resulullah'ın gayratından onları düşünne ola. 55 yaşındaki Peygamberimizin edin gayratından ders alıp ihlas etmelerini merk bulup orta düşen adamlar da ola. Ondan çürüyün barıp anlayıp İslam'ı yetirişlerini öyle. Anyeki hers az kamale merdiyas. Hudaya aşık adam, Allah Teala aşık adam, adamın kemalındandır. Vandigar hers iftizahu serdiyas. Hudaydan başka da aşık bol ömrünü geçiriyen adam biyavreyliktir, dinden savukluqtur, dünya ahir küsünmektir deyiptir. Oham şu tayi neçe yillap Müslümanlıkta yürüye, gurründen çıkıp barayan 800 yillap İspanya Müslüman olup gidiyor. İslam'ın hükmü yürüye, yankı bennilen ihlası bilin. 800 yıl sonra Müslümanlığın gayratı kemeliye, Müslümanlığı haramı bulaşıya, Müslümanlığı bidatla neyme deyişi veriye, derre uçken Portugalli, Fransa deyip, üç akına davur doğru alakana kafirliğin eline düşüyor, ondan merik. Yerin yüzüne odullu gurrun geçti. Yerin yüzüne en olukan mescid ikilenci şotağda. Kanisa olup duşmahal. Yerin yüzüne en olukan mescid Kuriye zeminin içinde ikilenci olukan mescid şotağda. Mesihiliğin elinde, kafirliğin elinde tamam oluptur gidiptir. Gayrat etmeden, ihlas etmeden elin gidayandır. Dininden çürüm himmet et. Resulullah canından ders al. Muhammed Mustafa'dan ders al. Habibullah'tan ders al. Sallallahu aleyhi ve sellem. 55 yaşında sen men neçe yaşta oğlum? Ma entuma bi aqwaminni. Menden artık maçta yavlunuz yok sizin deyiptir Peygamberimiz. İyidi ve la ana bi agna anil ecri minkuma. Bana da soğat gerek deyiptir, size gerek bol şey al deyiptir. Bismillah. Siz piyade edip soğat kazanacak bolyanız, bana da soğat gerek deyiptir Peygamberimiz. Ey Müslümanlar, nezir şu gurrun üstünden geçeyin. Ey bir Peygamberimizin aydıp duran kefini görsene. Mesela şu mahal bir adam moliyada,
Misal için aydiyan. Aslen bir soğabi iş etmendir. Hazır bir qowluk etmendir. Ay menne bir qow iş et qalayn yaqan elini giriye bir görürüm. Peygamberlik berileni bäri 3 yıllap oğrunça Mekkeleri davet edipdir. 10 yıllap qıyğırıp çağırıpdır. Dur şuna soğap dämme gerbila. İki mübarek ayağı bilen piyada barıp Taif diyen şehre hizmet edip şoları Müslüman boldurjak bolupdyr. Soğap dämme bidatla. Barıp Mekke'den Medine hicret etipdir. Soğap dämme beden işleri. Medine-i Münevver'de mescid salıptır. Garipler bilen bile yaşaptır. Ehl-i soffa bilen bile olupdur. Soğap dämme bidatla. Tamam sahabalarına terbiyet beripdir. Soğap dämme bidatla. Ol gece gündüz okuyan namazları dursun. Gece gündüz arazaları dursun. Daimen kalbi Allah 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 diyerligi dursun. Gece gündüz Hudaýyň zikrine bolýarlygy dursun. Peygamberimiz bizatlyň hiç gaýdy gözüne görünmäni näme maňa sogap gerekkäni diýýärçi. Ey musulman dogallar, şuňa özi boljak der bir ýyllyn. Rasulullah diýýär. Aslen ömründe bir sogapda etmedik ýaly. Sogap diýdigi Hudaýyň ışgy, Hudaýyň ryzaýaty diýdigi da ştaýmyşdyk der salman ýerimiz. Ey musulman, ey jawan dost, ey ayaly erkek dogallar, eger Resulullah'dan behişte barmadan çürim ibadet etýän bolsa, meger behiş Resulullah'a wajib dälmi? Elbette wajib Resulullah'dan qat'an cennete barýar. Cennet evvelin nefer girjek kıyamatda. Bula bir belli zat. Eger Resulullah'dan cehennemden gorkup ibadet etýän bolsa, hi Resulullah'dan cehenneme girjekmi? Qat'an cehennem Resulullah haram dälmi meger? O näme bir kifayet diýýär? Maňa da sogap gerek diýýär. Resulullah'dan qat'an cehennem haram. Yeki khahad astu jannatuhu, yeki khahad kaz dozaq shabat dur. Walakin ma nakhahim inu anjus. Murade ma hemen hoşnudi etost. Bir adam Hudaýa maňa cennet ber diýip ibadet edýär. Bir adam Hudaýa men cehennemden sakla diýip ibadet edýär. Emma Allah Taala gaşyk adam walakin ma nakhahim inu anjus. Murade ma hemen hoşnudi etost. Hudaýa sen bizden razy bolsaň bolýar. Resulullah janyň ine açyk gurrungy. Behişten çürim olsa behiş tatmen bar ya Resulullah jan. Evvelin nefer. Cehennemden çürim qat'an cehennem haram. Onda da maňa sogap gerek diýýär. Näme diýip? Sogap diýdigi Allahyň ryzaýaty diýdigi. Ey musulman! Nähili bir musulman adam agzyna almaly. Ay men näme namazy gaýym tutýarsyňyz? Ha näme? O Hudaý ýalqasa bir zat bilen ýalqar behişte salar da. Musulman adam nähili kif agzyna almaly. Hem onu Hudaý üçin ibadet etmek. Yani Hudaý Taala sana maňa sen behişti diýse, ha maňa behişti diýim belli boldy ýakana harama çümmella. Allah Taalaň diýenden çykmalla. Inne Allah Taalaň hormatyny bilmelle alla. Inne Hudaýyň ışgyndan çürim amal etmelle alla. Subhanallah. La hawla ve la kuvvete illa billah. Resulullah janwar behişten çürim bolsa-da, cehennemden gorkudan çürim bolsa ondan dädiga bellişi. Aya ikimiziň ýagdaýymyz şo hillimi? Behişten hatmen barjagymyz sabitmi? Cehenneme hatmen barmajagymyz sabitmi? Hudaý Taala'dan umydymyz gaçykan, emma gorkymyz da bar. Ey jawan dost, şu gurrunda aýdyn, inşallah gurrungydan alyp gideýli. Peygamberimiz şo ýagdaýda aýdypdy, maňa da sogap gerek diýip haydurup piyada uğrattırdı. Hazreti Ali bilen o yoldaşını mindirip. Sogap diýdigi dünyede ve ahiratta nur diýdigi. Her kim sogap, näme şu sogap diýdi zor soraw bolýar-da. Sogap diýdigi, her neçe ajir diýdigi, sogap diýdigi, her neçe känesen galbyň nury artýar. Hudaýyň ryzaýaty artýar. Kıyamet gününe nuruň artýar. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم. Hudaýa aýdýamyň Suriýe haditde.
Görürsiňiz kıyamet gününe musulman adamlaryň sogaplar nur bolup ewinden ýerinden aýlanar durar diýe. Suriye hadis 10-nji aýany gözläp görüň. Sogap diýdi, "Sana nur dünýäňe we ahiretiňe betişmahal fursatdyr. Javana rahataat imruz gir. Ki ferda nehayet javani zepir. Qarrıyan adamdan hiç wagt jawallyk gelip bilmez. Qaza ruzgari zaman derrubud. Ki her ruz yazbey şebi qadir bud." Bir qarry adam aýdypdyr da, "Ah menden jawallyk wagtym geçti. Şol jawallyk wagtymyň her güni bir qadir gijemişdik" diýipdir. Qaza ruzgari zaman derrubud. Dünýäň aýlam dolamy menden bir gulleri geçirdi diýipdir. Ýa-da ki her ruzi yazbey şebi qadir bud. Jawallyk wagtymyzdaki ey jowan dost, ikimiziň her gijemiz qadir gijedir bizden çirim. Biziň her günimiz qadir gijedir ha bizden çirim. Ki her ruzi yazbey şebi qadir bud. Her günimiz bir qadir gije bizden çirim. Be her hal Peygamberimiz mert bolup da tamam musulmanlara, insanlara ders bolsun diýip, menden daýaglyňyz bolmaz diýipdir. Maňa da sogat gerek diýe kana düşüpdi piyada ora berdi. Imma mübarek siretin iyidi. Aňyrak barya qala bir ýerde düşüpdirle. Peygamberimizin ýanyna da düşellerini Sa'd ibn Abi Waqqas, ol Resulullah'ın kapsının ağını durup kılıç bilen saklanan sahabe varmıştı. Beyrekten bir keyik bar yanmıştık. Ahu keyik. Ya Sa'd, undur ila zabiye. Ey Sa'd, o keyik görýän mi diýipdir. Okyaýyň al, tirkemanyň al diýipdir. Gelmeň öwümde dur diýipdir. Aham Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas 30 ýaşyndaky jawan sahaba Peýgamberiň öwünde durup okyaýyny çenäpdir keyik gaşyn. Dur berrekde dur diýipdir. Mübarek Peygamberimiz öz eňegini kellesini şoň arkasyna goýupdyr. Oham aýdypdyr. Allahumma saddid ramyatahu. Hudaýa şu atanny dogry düşsün diýipdir. Atsa diýipdir. Atypdyr. Dogurja ýanky keýiň damaq çalynýan ýerinden geçip, damagyn çalan ýalatyp geçip gitipdir. Fetabassama Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem. Peygamberimiz mylgyp gülüpdir. Am Hazreti Sa'd ýortyp baryp damagyn çalyp bireme jany barmyşdy. Arkasına alqaydı veripdir. Oham aňyrak barypdyrlar. Ýoş barýaly aňry. Aňyrak baryp bir guýyň maşynyna oturypdyrlar. Oham guýyň maşynyna diýelen biri çöküpde qalmandyr. Oham Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem aýdypdyrlar. Baraka aleyna bakruna ya Rasulullah. Diýämiz çöküpdir qalanak, soňra türk gitjek bolallaryndan. فدعا صلى الله عليه وسلم بإناء فتمضمض وتوضأ في إناء. Peygamberimiz aýdypdyr, bir qap getiriň, bir legen getiriň, dehret kılacak diýipdir. Legenin içine qabyň içine dehret kılıp, agzy burnuň suwuny şoňa goýup, tamam şoň içine dehret suwuny şoňa goýup, akitden şini deslap kellesine goýuň, agzyna goýuň, bir içeri ýanyň agzyny açdan agzyna da goýuň, arkasyna örküjine, ýygyne, ewni hemme ýerine sefeläňşin diýipdir. Diýe turar aham diýipdir. Aham baryp diýen, ýanky eýdil Peygamberimiz aýtýaly, üstüne sefeläpdirler. Ve inne bakrahum la yanfiru bihim rawahul Bazzar ve Tabarani. Senetli görürüm. Aham diýe turup, ol bilen bile ýorty beripdir, gidi beripdir aham. Kysgaçyk bir dagyga dersin alyp, ýygyny alyp gideň görürüm. Vakti ki Peygamberimizin nuri, vakti ki Peygamberimizin hurmaty, vakti ki Peygamberimizin bereketi heýwanyň süni düşünni turdyk gitýän bolsa, heýwandan çyrim şafa bolýan bolsa, ey musulman dost, sen minnagy Peygamberimizin agzyndan çykan mübarek kepleri, agzyndan, kalbyndan çykan mübarek kepleri, ýüreginden çykaryp aýdan keplerini aban etsek, durşuna bir de şafa bolmazmy? Bizim nur bolmazmy? Bir bereket bolmazmy? Dünya ahir gönülmek bolmazmy? Dehret suwuny bak üstünden o ýollaryny diýe galyp otýşaň menen. Emme bereket edip, labjan ýakyp, ey ummatym diýip agzyndan çykaran mübarek sünnetleri, aýdan kepleri wa, onlara amal edip ihlas edýän adam
Durşuna nur bereket bolmazmy? Elbette bereket bolar. O şoňa amal etýän bereketiň içine girip ewliya bolup dünýeden geçip barýandyr. We her kimde Rasulullah jannan daş bolup bu zatlara ähemmiyet bermeýänne garanqylykda geçip de barýandyr ahirete gaşyn. Emma Bedir gurrungy Peygamberimiz 300'den kärrä sahaba söylen çykdy. Kimden çyrim? Şamdan gelýän Mekkeň kerwany bar. Uluqan kerwan 1000 diye yönüci 40 neferde şonu saklap gelýärler. Bilan emirine Mekkeň kerwanny, kafirlaň kerwanny habar gelipdir ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 300 nefer daha bolup şulan ewinden gelip şulan hemmesini esir edip ya öldürüp malyny oljedip aljakmış diýip. فبلغه خبر مسير النبي صلى الله عليه وسلم بأصحابه فبادر إلى تحويل مسيرها. Hewre derin kafir başları varmış, yaşuli derro mesirini yutkötüpdir. O da asli yoldan gelýän bolsa, mesirini ebezede kana derya gaşyn, derya kenardan sahilden gidipdir aňry. Ol kerwanyň başy, 40 neferiň başy, kafirlaň içindäki baş, ol bir neferi ijara kirey tutupdyr. Kirey tutupdyr. Bile-billiň menen neçe basym barsaň Mekke'ye habar ver ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sahabalar bilen bütün Mekke'ň kerwanyny aljak bolýar diýip. O da durşuna emwali Mekke-i Mukerreme. Oham yanqy derro Mekke'ye gaşyn qaw barıpdyr. Bi suratin musiratin jiddan yeta'assaru biha kullu man ra'aha. Yanqı baryan adam diyesinin burnunu kesip qana bulap öz evin maşını yırtıp bir vehşetnak formasını edip Mekke'ye girip bile bilen Mekke'nin ağrısından mertinin diyetini yoğattırıp Allah tîme kervanımız gitti ellenip kıyırıptır. Al-Gaus hay kömek yetin deyiptir. La ara en tudrikuha fikretmeyen yetiştiniz deyiptir. Uluqan kervan 1000 diye durşuna yip Muhammed sahabaları bilen gelip onu maçı alanlar deyiptir. Yetin diye kana gelip Mekke'ye Mukerreme haber veriptir. Cengi Bedir'in yuvaş baryan ýagdaýlary. Kafirler aňta bolupdyrlar. Mekke'ň başdaklary, kafirlaň başdaklary fetahaffazan nasu siran. Hemmesi qaw aya Muhammed gumana diýämi öňkü rijewaýdy urgurryň bol 5-6 nefer öldürüp kerwan alyp gitdiler. O jere bolarmy qadiýandyr ona edamar sepdirler. Ahir güýj, ahir jengende adamlaryny, ahir bir uruş, savaş meýdanyna daýan adamlardan 1300 nefer bolup Mekke'den qaw çykypdyrlar. Peygamberimiz näçe nefer? Ýöne 300 nefer. Peygamberimizin sahabatyna bir iki dana at bar. 70 diye var. Köpüsi el tayaklı kılıçda yok. Näme ýöne 40 neferden çyrim marýalyda. Bulardan barşylaryndan häzir olara habar ýok. Häzir Peygamberimizde de habar berilen kafirler 1300 nefer, 200 at bar. Diýäň de sany bellide, hemmesi mujahhaz kılıçly bar ýaly. Qaw gidipdirler Mekke'ye Mukerremeden mahul çykanlaryna ol 40 nefer kerwanyň başlary nama ýazyp ýeni birini beripdir. Kim Mekke'den gelýän leşkerke farmandalary Ebu Cehl bolsun, şoňa habar beripdirler, "Ýygyňdy ewirlägaň. Men gaçyp bildim, kerwany tutup bilmediler" diýip. Oham welemma talaqqa hadihi ar-risala jeyş Mekke'l Mukerreme hamma bir-ruju'. Oham bil nama bu habar gelenni Mekke'den gelýän leşker kafirin leşker 1300 nefer öwürläýliň diýipdirler. Tamam bolupdyr da diýip. Emma Ebu Cehl aýdypdyr, öwrülmek bolmaz diýipdir. Wallahi la narji'a hatta narida Badran fanuqimu biha 3 فننحر الجزور ونطعم الطعام ونسقي الخمور وتعزف لنا القيان وتسمع بنا العرب وبمسيرنا وجمعنا فلا يزالون يهابوننا أبدا. Hop kerwanymyz rahat boldymy diýipdir Ebu Cehl. Hawa öwrülmer sipdir. Barar sipdir. Bedir diýen ýere barar sipdir. Şotada 3 güllep bunu 10 diýe öldürüp ýatar şotada diýipdir.
Ta şu tada diye öldürüp karnımız doyurur. Şu tada arak içer. Alıp bariyen zinanlarımız şu tada oyun çıkardıp aydım okudur tiptir. O tayda bir olaqan bağdar yer. Bütün Araplı eşter. Medineli eşter. Onunla meyle koy bir siyaset bir haybat bolsun tarafa. Koy hemişe Müslümanlı bizden korkuk kettirli. Öğrilme olmaz yürüyün deyiptir. 1300 nefer olwatis näçe neferdir diýen diýipdir. Uruşsalar dargadyk gaýdar, uruşmasalar şu taýda bir siýaset etip gaýdar diýipdir. Oham Beni Zuhru diýen bir taýfa 300 nefer daha bolup ýok diýipdir. Bir diýipdir şu kerwenden çyryň bar ýadyk. Kerwen emin bolandan soňra bir gidip görjek diýip 300 neferi Mekke'ye gaşyny öwürlipdir. Emma 1000 nefer Ebu Cehlin ýyzyna düşüp bolýa şu taýda 3 güllep galjak. Şu taýda edilýän gaýtýarlamaz. Güne 10 diýip öldürüp, iýip, araq içip, şu taýda heleyler oyun çykartdyryp, olara aýdym okudyp, bir dünýä bir özüňiň güýjümizi kökeder. Bütün Araplara diýip, musulmanlyň hawasyny alar diýip, aňry gaşyny gidip berdirler. Şunay diýen görüňüm, Suriye Enfal'le 10-njy paraň awwalky sefesinde Hudaý Taala aýdýa: "A'udhu billahi mineşşeytanirracim. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط." Ey Müslümanlar! ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا. Ol Ebu Cehl bilen leşkeri Mekke'den heýwere mütekebbir bolup çykdylar. Siz hiç wagt olar ýaly bolmaň diýipdir Hudaý Taala. Hatta leşkeriňiz kän bolup dagda bir ýaňany fethetmäni bar ýan qaňyz mütekebbir bolup gitmäň diýipdir. Arkamyz Allah diýipdir diýipdir. Idi wari'a'an nas barsak bütün adamlar bizi ewer. Bizden korkar, haybat bolar, bizi zat etmäň diýipdir. Halis Hudaý üçin çykyn diýipdir. Idi we yasudduna an sabilillah. Olaň barşy mütekebbir bolup, halky özüni öwdürjek bolup, halky korkujak bolup, diniň dewine geçmek niýetlerine wa diýipdir. Wallahu bima ya'maluna muhit. Hudaý Taala olaň etýänleriniň içiniň daşynyň hemmesini bitin bilipdir onlar. Ve amallarına uğradı ceza verecek diydik. İnhe şu takbarıp 3 güllep kalmalı olup şu tadı da cengi bedir olya. İnşallah. İnhe şu takbarıp 3 güllep kalmalı olup şu tadı da cengi bedir olya. İnşallah inni keyiftelerde beyik Allah kuklödüğünden iyidine hizmetine de yetirer. Bir alham 3 kulu valla Suriye Felak ve Nas hoş okuyelin inşallah ötörlüğün ruhuna bakşız dua ederiz. Okuyuverin.